Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogsunan Nurwan. Türkmenistan 2019-njy ýylda Russiýadan we Täjikistanyň soň garasyz döwletleriň arkalaşygynyň gedekli başlyklygyny kabul eder. Bu arada 11-nji oktýabrda Soçyda Gydanyň giňişleýin düdümine geçirilen sammitinde habar berildi. Gydanyň assosiýerlenen agdaty bolmagyna garamazdan Aşgabat adatça Sewitde Sowet Soýuzy darganynyň soň döredilen guramalaryň işine gatnaşmakdan umuman çeke durýar we bu ýagdaýy özüniň bitaraplyk durum bilen düşünürýär. Berdimuhammedowyň birden öňünden habar berilmeden Soçya gelmek hemde Türkmenistanyň 2019-njy ýylda Gydanyň gedekli başlyklygyny kabul etjekdigi barada habar Türkmen prezidentiniň 9-10 oktýabrda geçen ýaşullar maslahatyny ýurt bitaraplarynyň ähmiýeti barada ýene bir gedek aýratyn durup geçmeginiň ýa-da gawat geldi. Mundan öň oktýabryň başynda Aşgabatda Rus kärdeşi bilen duguşup iki çak we giňişleýin düdümde gepleşip geçirdi. Emma şol wagt Aşgabatyň gyda başlyklygy barada hiç zat aýdylmady. Şeýle-de Berdimuhammedowyň Soçya bu gedekki sapar onuň Putin'e sowgat beren we parlakamly güjüniň döreden ýakymly duýgular bilen Rus-Türkmen gatnaşyklarynyň gaz sowdasyna turan oňuşmazlyklardan soň birden ýumşaşyp başlandygyny alamatlanyrdy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly synça etdi. Berdimuhammedowyň Soçya geçen ýylyň noýabryny eden saparyndan soň argumentin edel neşri hatda Türkmenistan hem pul sorap başlatdy diýip ýazdy. Şonda Türkmen prezidenti öz Rus kärdeşi bilen ýapyk gapylaryň arkasynda gepleşdi we Putin'den soralanyny gaýdylýan 2 milliard dollar möçörüne karz barada gurrunlar tasdiklanmany galdy. Şonda 2016-njy ýylyň 15-nji dekabrynda çap edilen makalada neşir Putin'in bu möçördäki puly diňe Türkmenistanyň daşary siýasat we daşary ykdysady etmek güýtlerinden el çekmeginiň öwrüne berip biljekdigini ýagdadypdy. Bir de gep Gazpromyň alýan Türkmen gazynyň bahasy. Şeýle-de Türkmenistanda Rus harbylarynyň ýerleşmegi barada gidýär. Umuman bu aladaş Kremliň tutýan ýoluna şeýle-de hut Vladimir Putiniň özüniň postsovet giňişliginde Moskwanyň agalygyny ornaşdyrmak goýunça alyp barýan siýasatyna görä kesgitlener diýip argumentini edel öz saklamasyny ortaga atypdy. Berdimuhammedowyň Soçya 11-nji oktýabrda eden saparynyň argumentini edeliğiniň saklamalary bilen nähil baglanyşygynyň bardygy aýdyň däl. Emma indi Türkmenistan gyda döwletleri bilen hyzmatdaşlyga öňkülerinden köprek sarpa goýan ýaly görnýär. Berdimuhammedowyň öz sözleri bilen aýdylsa Aşgabat gyda arkalaşygyň ähli ýurtlarynyň daşary gatnaşyklarynyň ören ähmiýetli bölegi hökmüne garaýar. Şeýle-de Türkmen prezidenti gyda ýurtlarynyň arasyndaky ödary anamyň derejesiniň ýokarlandyrylymy barada gurrun etdi. Emma ödary anamyň derejesiniň pesliginiň ýa ýeterlik därliginiň sebäplerini anyklaşdyrmady. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner Berdimuhammedowyň birden gyda ýurtlarynyň arasyndaky ödary anam barada gurrun edip başlamagyny Türkmenistanyň häzir ören kyn nöwür başdan geçirýänini we dünýäde bir hyzmatdaş tapsa gaýly bolanyny bilen düşünürýär. Generally, Turkmenistan, which was always seen as an isolationist country, is more isolated than I can ever remember, and I think umuman hemişe özüni çetleşdirici ýurt hökmüne görülen Türkmenistan häzir meniň ýadyma düşüşçe iň bir çetleşen ýagdaýda galýar we meniň pikirimçe ýurdun ýüzüňiz bolýan görülip eşdilmedik ykdysady problemalar bilen Berdimuhammedow ýa Türkmen hökümetine kimdir biri haýsam bolsa bir ýerde nähiller bir dost ýa-da hyzmatdaşlyk tapmalyan karara geldi diýip ekspert aýtdy. Berdimuhammedow or someone in the Turkmen government has finally decided that they have to have some friends or partners somewhere. Şeýle-de Panner'in pikirçe assosiýerlenen agda hem bolsa Türkmenistan gydanyň agdasy bolup durýar we Berdimuhammedowyň şu kyn pursatda bir ýerden haray gözlemek, odal Sowet Respublikaları bilen täze gatnaşyklar gurmak, sowdany ýokarlandyrmak, täze sowda ýollaryny, eksport uğurlaryny tapmak umydyn etmegi tebigi ýagdaý bolup durýar. Panner Aşgabatyň gaýtadan Moskwanyň goltuğuna gatylmagy bir taraplyga nähil täsir ýetirer diýen soraga gülüp, I'm afraid neutrality is a luxury you have when you have money. You know, that's what it seems to me. Bir taraplyk maňa görnüşinden pulun bar wagtyndaky eşret diýip jogap berdi.